Pasport almaya gelenler. Yolların yapıklığı, pasport ýaly kanuny kimlik belgeleriň ýoklugy we Türkiýedäki göç kanunlarynyň täzeden düzgünleşdirilmegi daşary ýurtda hapis galan türkmenleri gaýgylandyrmaga başlady. 54 ildeki toplam 781 mahalleyi tüm yabancılara kapatmıştık. Hem geçici korumaya hem ikamete her birine kapatmıştık. Esasan hem Türkiýedäki göç düzgünnamasy türkmenleri goşadyrnak içinde pasport uzatmak ady berilen formal prosedurany amala aşyrmak üçin Stambuldaky Türkmenistan konsullugyna üýtmäge emeli ýagdaýda mejbur edýär. Konsullugyň öňüne baran watandaşlar ummasyz köpçüligi görüp bir zatlaryň nädori gidip barýandyklaryny öz aralaryna dile getirýärler. Halkara derejede kabul görülmeýän daşary ýurt pasportlarynyň uzaldylmagy türkmenleriň öňünde garaşýan kynçylyklaryň hiç biriniň çözülmegine ýardam bermejekligi barada halka yeterli maglumat berilmeýär. Emma muňa garamazdan emeli usulda döretilen proseduralar arkaly halkyň ünsüni bölüp ýollaryň ýapyklygynyň üstüni örtbaş etjek bolýandyklary hemme äşkär boldy.